uklap ýatan belki-de üsti hiç wagt açylmanam bilerdi bu. Kemine. Ine meň doglan ýerim Kalaýmor diýilýär-de. Guşgy diýendir Kalaýmor Tagtabazar raýonynda. Şu wagt bilmedim adyny. Näme goýanyny. Şo Guşguda haç bardyr. Ullakan haç. Krest diýilýär-de. Ýekaterinadan galan. Şol ýaňky Orsýetiň Ors imperiýasynyň samый ýužnyý toçka diýilýär-de Guşgy. Men ne musulman çagasy. Gulagymyza dogumyzda azan aýtdyrandyrlar. Ýöne çagakaň ony sen ýatlaňok. Ýöne gözüňi açaňda şo nemäni haçy görýäň-de. Şo haçyň aşagynda doglan çagalar ýalak-da. O orsy kän ýabanjy ýa-da bir ýa bize bir duşmanlykly neme diýibem hasap edemzokdyk. Şeýdip ýetişdik-de. Dost, doganlyk nemäň içinde. Ýöne şu gün men dogandanam aňryk taryha seretmäli şular oýandyrýar-da. Ine, Owganystan bilen Türkmenistan arasynda serhet bardyr. O aňyrsynda türkmeniň ýarty, galan ýarty bärsindedir. Eýranda-da şonalakdyr, türkmen sahra aňyrsyndadyr bärde. Şo granisalary kim çekdi? Ors çekdi. Orsuň el bir tarapynda ors bar-da. Ol türkmen çaý aňlaşmaz diýýär. 1881-nji ýyldaky uruşlar bar, nemesi bar. 130 ýyllap 81-den alan 1800. Men orsuň bize duşmanlygyny ýatlatdy-da. Şu millet bize hakykatdan hem biziň ähli betbagtçylyklarymyz, ölümlerimiz, nemelerimiziň hemmejesiniň gapdalynda ors bar. Ine, mende Putiniň oýaran zady şol. Bolmasa oýanmazlygam mümkin. Men 70 ýaşamda ýaşadym. Şu wagta çenli oýandyk zat. Indi oýanýan bolsa biri oýardy diýip belli. O hakykatdan ne şunuň şu bolşy bolsa bular bu zatlary ynsanlygyň daşynda edilen zatlar da. Imperski ambisiýalary üçin edilýän zatlar. Şo döwürde-de Putine meňzeş, Şaýguwa meňzeş o orslar bolandyr. Bular wagşy 22-nji asyr, 21-nji asyrda bularyň edip ýören zady. Özem edil mafiýaň ýaňky beýlekini kryşawat edişi ýaly edýärler-de. Ukraina çykjak bolýar-da şular nemesiniň aşagynda. Çykmarsyň diýýär-de. O sen kim? Wolodya. O atomly bomba sen nalakyň eline ynanylýan bolsa, onda bu dünýäň gurluşy ýalňyş diýmekdir. Dünýä bu dünýäde ýaşap bolmaýar. Sen nalak nemäň eline şular ýalak.